Salam eli hormatly adamlar. Garaşda baky bir tarap yurdumuzdaky täzelikler hemem habarlar bilen tanıştyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Garaşda hemişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizi hormatly prezidentimiziň parasatly ýolaşyna alınıp barýan işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň ruhunyň aýyk ýörelgleri bilen üstünlikleri başlanýar. Muň şeýledeni hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdynlygy bilen tasdiqlaýar. 1 iyunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow Salwiýe arakny şygarkyly iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyna gatnaşylar alyp barýan işleri barada gatabat berdiler. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň durmuşyny möhüm ähmiýeti bolan Türkmenistany hemişelik bir taraplaryň şanly 25 ýyllyk münasibetli ulunmaga berilmeli. Dethalardaky guruluşyk işleriniň ýetigderli gözegçilikde saklanmalylygyny aýtdy. Şolar wagtyň özüni gurulýan dethalaryň belenen möhletlerde ulunmaga berilmegi we guruluşyklarda ýokary hil derejesiniň öpçün edilmegi möhüm talap bolup Paytagty awdanlaşdyryş işleriniň edigderli alınıp barylmagyna paytagtymyzyň ähli kunjuklarynın arasaçylyk derejesine möhüm ähmiýet berilmeliler. Munyň özi ýurdumyzyň hemişelik bir taraplaryň şanly 25 ýyllyk bayramçylygyna taýýarlygyň möhüm uguruny öwrülmeliler diýip melelezirimiz bellidi we bu babatda bir näçe tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentimiz ýetişdirilen buğdoy hasylyny gysga wagtda we ýetkisiz ýygnap almak boýunça ähli derur çäreleri görmegi taşyrdy. Galla urugyny dene ýygyan kombaýnyň we awtoluglyň dowlu güýjüne işledilmegini Galla kabul ediş bölümlerinin buğdoy hasylyny bökdünsiz kabul etmek üçin ähli derur çäreler görülmeliler. Şolar wagtyň özüni gowçy meýdanlaryna agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk ýygy işlerini alyp barmak, hatar ara bejergesini ýokary hille geçirmek, ýygy işlerini ulanylýan tehnikalaryň netijeli işine ýol goýmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilmeliler. Şonlukda çekirtkäniň gowçy ziýan berjilän we on ketelleriň öňüni almak, öndürilýän ýer almanyň gök bakçy önümleriň mukdaryny artdyrmak, gans şonlaryň ekişini bellenen möhletde geçirmek meseleleri ünsön düşürülmeli değildir diýip hormatly prezidentimiz belledi. Şeýlede alınıp barýan guruluşyk işleri ýetigderli gözegçilikde saklanmalylar. Milletlerimiz howanyň gyzmagy bilen ähli ýerlerde ýanyň howpsuzlygyň düzgünleriniň berk berjay edilmeliligini önsü çekip ýylatyň arasyna degişli wagt nesihat işleriniň ýetigderli gurulmalylygyny önsü çekdi. Şunun bilen baglanykda Türkmenistanyň hemişelik bir taraplaryň şanly 25 ýyllygyna görülýän taýýarlyk işleriniň ýokary gurulmuşlyk derejesi üpçün edilmeliler. Milletlerimiz bellenen çäreleň agrotehnikanyň kadrlaryna laýyk alınıp barylmagynyň hemem uluň öz wagtyny we ýokary hile geçirilmeginiň geljeki bol hasylyň görewdigini aýdyp, bu işleri ören jogapkärçilikli we toplumyň esasy çemleşmek barada anyk görkezmeleri berdi. Milletlerimiz ýanyň howpsuzlygy gullugynyň işgärleriň alyp barýan işleriniň netijeli häsiýet eýe bolmagyny we ýurdumyzyň ähli kunjuklaryny ýanyň howpsuzlygynyň öpçün edilmegine möhümdigini öňe çekdi. 1 iýunda hormatly prezidentimiz Gurbanuly Berdimuhammedow minister kabinetiniň başlygynyň ornwasary Durdulyýewiň hemem energetika ministri Pürçekowyň gatnaşmagyny iş maslahatyny geçirdi. İş maslahatyny elektr energetika puwdugyny mundan weýlägem döwür waplaşdyrmak şeýlede ýurdumyzda 2020-2025 ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösürmek maksatnamasyna kesgitlenen wezipeleri ösünlikli ýerine ýetirmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreleri bilen baglanşykly meseleler ara alyp maslahatlaşyldy. Milletlerimiz berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne giňme çörli döwlet maksatnamasyny ýerine ýetirmek çäklerine milli ykdysadyýetimiziň möhüm puwduklaryň biri bolan energetika tenatynyň ösdürmegine möhüm ähmiýet berilýändigini belledi. Döwlet başlyrymyz häzirki wagtda ýurdumyzyň energetika tenatynyň ösüşiň durnukly ýokary depkini saklaýanlygyny we diňe bir ýurdumyzyň içerki sarp edicilerini öpçün etmäge ukyply bolman eýsem dünýä bazarlaryny uly isleg bildirilýän elektrik energiýasynyň eksport edilýän mukdaryny ýetigderli artýanlygyny belledi. Türkmenistan, Awganistan, Pakistan ýokary voltly elektrik geçirji ulgamy bolan täze döwletary energiýa magistralynyň taslamasyny durmuşa geçirmek meselelerine üns berildi. Energetika puwdugyny sewtu halkara ähmiýetli ýeri taslamalar durmuşa geçirýän Türkmenistan daş gurşaw gormak meselesine ýokary jogapkärçilikli çemeleşýär. Milletlerimiz ýurdumyzyň energetika ulgamynyň işini mundan weýlägem kemleşdirmek, hemem kuwatlyklaryny artdyrmak, puwdugy öňdewarjy tejribeleri we sany tehnologiýalar ornaşdyrmak wajypdygyny öňe çekdi. Hormatly prezidentimiz giň halkara hyzmatdaşlyk gatnaşyklarynyň ösdürilmeginiň wajypdygyny bellep, Türkmenistanyň baý tejribesi we häzirki zaman tehnologiýalary bolan ýeri daşary ýurt kompaniýalary bilen deň hukukly hemem özleri gatnaşyklary üçin hemişe açykdygyny aýtdy. 2 iýunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň prezidenti David Laperton hemem Areti halkara kompaniýalary toparynyň ýolbaşçysy, Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşy komitetiniň agdaty Igor Makarow bilen onlaýn duşugy geçirildi. Türkmenistan velosiped sportuny ösdürmek we onu halkara derejesine çykarmakda milletlerimiz Gurbanuly Berdimuhammedowyň bitiren işleriniň ikrar edilmeginiň nişany hökmünde
Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşy düzüminiň geçirim mejlisiniň jemleri boýunça Türkmenistanyň prezidentine bu gurumanyň iň ýokary sylygy bilen sylyglama hakyna karar bir agzdan kabul edildi. Bu sylyg aýratyn tabawutlanan şahsiýetlere berilýär. Bu barada aýtmak bilen Jenap David Laperton 2007-nji ýyldan beri bu sylyg hiç kim münasip bolmanyny aýratyn bellidi. Şeýlede Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň ýolbaşysy millilizmde guruma berilýän gollow, hususan 2021-nji ýylda Aşgabatda trek velosportu boýunça dünýä çempionatyny geçirmäge mümkinçilik döredini üçin sag bolsun aýtdy. Gurumanyň ýolbaşysy hormatly prezidentimiz velosiped sportuny Türkmenistanda şeýlede tutuş dünýäde ösdürmek we wagt etmek boýunça alp berýän asly işler üçin ýene de birgede hoşallyk bildirdi. Aretsy halkara kompaniýalar toparyň ýolbaşysy öz nowatyny döwlet başlanymy ýödenip Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylygy bilen türkmen liderini sylyglamak barada karary gelendigini tüýsürekden goýanýanyny bellidi. Hormatly prezidentimiz Halkara Velosipedçiler Birleşiginiň iň ýokary sylygynyň berilmegi dünýäniň velosiped bileşiginiň öňüne bitiren hyzmatlaryň ikrar edilmegini şany hukmyny möhüm çözgütdigi aýratyny nykdyldy. Şeýlede Igor Makarow Türkmenistanyň başlygynyň geljekde de Ählimun Behidiň hatyratyna bütün dünýäde sportuň bu ajaýyp görnüşini ösürmäge we ilerletmäge iççiň ýardam etjekdigini anam bildirdi. Millilizmimiz bütün dünýä velosiped gününiň paragatçylyk we raýdaşlyk, saglyk hemem ruhulentlik ýaly üýtgüwtde gymmatlyklaryň ähmiýetini görkezýän halkara bayramlygyny bellidi. Dünýäniň ähli ýurtlaryna giňden belenilýän bu halkara bayram daşgurşawy aýagly garamagy, insan saglygyny berkitmäge, sport we beden terbiýany ösürmäge ýardam berýär. 3-nji iýunda ýurdumyz ýyr bayramçylyk çäresi bolan bütün dünýä velosiped gününi dawralandyrdy. Millilizmimiz bütün dünýä velosiped günü münasibetli gurulan bayramçylyk çärelerine gatnaşdy. Bu sene hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedowyň başlanjy boýunça 2018-nji ýylda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ýürüýte kararnamasy bilen esaslandyryldy. Hormatly prezidentimiz dawralyagdaýda velosiped binasyny açdy. Aýdym saýlan owazy belentden ýanglandy. Hormatly prezidentimiz dawra gatnaşlary utluk sözi bilen ýüzlendi. Millilizmimiz hemmeleri bütün dünýä velosiped güni hemem paýtagtymyzda velosiped binasynyň açylmagy bilen tüýsürekden utlap, garaşsyz ýurdumyzy, beden terbiýany we sportu dünýä derejesine ösdürmek, jemgyýetimizde sagdan durmuş kadrlaryny ornaşdyrmak arkaly halkymyzyň saglygyny berkitmek, sagdan we ruhy taýdan kemil ýaşlary ýetişdirmek ulu alada edilýär diýip beledi. Döwlet başlanymy şeýlede Türkmenistanyň ekologiýa babatyny halkara resmi namalaryna için goşulşyp, daşgurşaw gorumak we sagdan durmuş kadrlaryny giňden ornaşdyrmak boýunça da netijeli işler durmuşy geçirýänini aýtdy. Täzeden dikeldilýän şöhratly gadymy beýik ýöpek ýolunyň merkezine ýerleşýän Türkmenistanyň baý taryhyny we häzirki döwürde ýeten derejesini özüne jemleýän bu bina paýtagtymyzyň binagarlyk gözelligini artdyrdy. Velosiped binasy ýer togulugynyň şeklinde bolup, ol türkmen halkynyň tutuş adamlaryň taryhyny üçmejek ýyl goýunyny alamatlandyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz köpçülikli velosiped ýürüyüşine badalga berdi we hatyryň öňüni başlady. Hormatly prezidentimiziň sport siýasatynyň üstünlikli durmuşa geçirilmegi türkmen türgünlörüň bütün dünýä sport hereketine işin gatnaşmagyny şertlendirdi. Şeýlede ýurdumyzda iri halkara ýarşlary, şolsany dünýä we Aziýa çempionatlary ýygdyrly geçirilýär. Şeýlelikde hormatly prezidentimiziň başlanjy bilen ýurdumyzda ýeýwanlandyrylan beden terbiýe sagaldyş we sport hereketi döwletimiziň we jemgyýetimiziň tagyllalarynyň sağlaşygyny, millilizmimiziň we türkmen halkynyň bütünligini özüne jemläp, sportuň sagdynlygy we ony berkitmek hemem öňde goýulan wezipeleri agry bilen ýerine ýetirmek baş şertidigine has aýdynlyk bilen göz ýetirmäge mümkinçilik döredýär. Davranyň ähmiýetini artdyran 12 kilometrlik menzil ýurdumyzyň nurana geljeginiň keşfini özüne jemleýän we halkymyzyň beýik işleriniň ösüşi ulan gyzyklanmalarynyň beýany bolan döwlet münweriniň ýanyna meýdançada tamamlandy. Aşgabatda gurulan sport şäherleri Olimpiya şäherjigine dowam etdi. Hormatly prezidentimiz velosipedli ýürüýüşiň esasy tapgyryna gatnaşan Agtygy Kerim bilen bayramçylyk dawratyna gatnaşylan ählisi bu ýere gelýärler. Sport toplumlaryna köpçülikli beden terbiýe maşglary ýerine ýetirildi we sportuň durly görnüşleri boýunça bäsleşikler guruldy. Döwlet başlygymyz Olimpiya şäherjiginde Aşgabatda işleýän halkara guramalarynyň wekilleri bilen duşdy. Oň dowamyny ýurdumyzyň öz üstüne alan halkara borçnamalaryny üýtgewsiz eýermek bilen halkara hyzmatdaşlyk meselelerini ören jogapkärçilikli çemileşýär. Şunda Birleşen Milletler Guramasy we oň agentlikleri bilen hyzmatdaşlygy ileri tutulýan ähmiýet berilýär. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň sevtiň we tutuş dünýä beleleşiginiň bähidine bu oňyň hyzmatdaşlygyny ösdürmegine goşýan möhüm goşundy. Şeýlede ýurdumyzda geçirilýän ähmiýetli çäreleri işin gatnaşýanlyklar üçin ýygnananlara minnetdarlyk bildirdi. Döwlet başlygymyzyň halkara guramynyň Aşgabatdaky wekilhanalaryň ýolbaşçylary bilen bolan duşugyny millilizmimiziň Agtygy Kerimiň gatnaşanlygyny bellemeli. Şu pursatda UNICEF-iň ýurdumyzda
Yurtlarda işleyen wekilhanasynyň ýolbaşçysy Kerim bilen gurrundaş bolup, onuň okuwy öwrenýän dersleri bilen gyzyklandy. UNICEF-iň wekili Türkmenistanyň hormatly prezidentimiň tagallaty bilen nesilliň sağlyşly ösüşine, aýratynam çağanyň erki ösüşine, şunuň bilen baglykda ýaşlyň dünýä ilmine çuňur aralaşmagy, daşa ýurt dillerini öwrenmek üçin zerur şertlerin döredilmegine möhüm ähmiýet berilýänini nykdy. Şol wagtda ol Kerimiň ingliz dilinde arasy gurulýanyny ýokary baha berdi. Melim Monşeýal Türkmenistanyny umum bilim berýän orta mekteplerde rus, ingliz dilleri, şeýle-de ýürütüleşdirilen mekteplerde Hytaý, nemis, ýapon, korey we fransuz dilleriniň çuňlaşdyrylyp öwrenilýänligi bellerliklidir. Belenşeýal Türkmenistanyň prezidenti ýaşlyň hüner derejesiniň ýokarlanmagy bilen bir hatarda olaň daşary ýurt dillerini çuňur öwrenilmegini möhüm talap hökmünde öňe sürýär. Bu bolsa ýaşlyň ýokary hünerli bolup ýetişmeklerini we halkara giňişligini Türkmenistanyň münasip wekilçilik edip bilmeklerini şertlendirir. Avril halkara gurumluň Aşgabatdaky wekilhanalaryň ýolbaşçylary toplumyň sport zallaryna, sportyň dürlügünçleri bilen meşgullanýarlar. Şeýle-de olar Olimpiya şäherçiginiň bowling zalyna bolurlar. Şeýle-de Olimpiya şäherçigine döwlet başlarymyzyň Türkmenistanyň bilyard boýunça federasiýasynyň wekilleri bilen duşugy boldy. Olar soňky ýyllarda halkara ýarşlaryna üstünlikli çykyş edýärler. Ýurdumyzyň ýygyny topary Aziýada 2017 ýarşlaryna bilyardyň Rus piramidasy görnüşinde 21 ýurdun arasynda ikinji orny eýledi. Döwlet başlarymyz bilyard taýyjygyny eline alyp, agtygy bilen özara bäsleşdi. Şunu Kerim bilyard oýunyň dürli tesimlerini başarnykly peýdalanyp ýokary derejede taktika taýýarlygyny görkezdi. Bu ýere ýygnalar döwlet başlarymyzyň we agtygynyň gyzykly oýunyny uly üns bilen sinlediler. Beýleki stollarda bu gyzykly oýunyň özüne çekiji erkine gyzygyp, daşary ýurtly diplomatlar Türkmenistanda işleýän dürli düdümliň ýolbaşçylary özara bäsleşdiler. Melelizlerimiz oýuny tamamlap Russiýaly ilçe bilen söhbetdeşlik edip, iki taraply hyzmatdaşlykda dostlyk we insan perwerlik gatnaşyklary ösdürmekde sportyň eýleýän möhüm orny barada pikir alşdylar. Ustad bilyardçylar Olimpiya şäherçigine gelen belent mertebeli mehmanlar üçin gyzgadyk ustadlyk sapagyny geçirdiler. Bu oýun türgünleri öz aň paýhas hemem beden mümkinçiliklerini doly açmagy, giňişlenip pikirlenmäge mümkinçilik berýär diýip döwlet başlamy daşary ýurtda ilçiler bilen gurrundaşlykda bellidi. Hormatly prezidentimiz Bilyard Sport Federasiýasynyň başlygy Türkmenistanyň atgadanyň türgüni Batyr Aşyr we gurrundaşlyga çağırdy. Ol döwlet başlarymyzy ozurlarym häzirim hemişe gollu we üns berýänligi, hormatly prezidentimiziň tagallalary netijesinde türkmen sportynyň öňüne giň mümkinçiliklerini açylandygy üçin hoşallyk bildirdi. Hormatly prezidentimiz şeýle-de bilyard oýnaýan ýetkinjek bilen gurrundaş bolup, onuň näme üçin sportyň bu görnüşini saýlandygy bilen gyzyklandy. Hemem ýokary netijeler gazanmak üçin ýa-da tagallar etmeligi barada oňa nasihatlary berdi. Ýurdumyzyň milli ýygyny toparynyň Aziýa oýunlaryny bilyard boýunça üstünlikli çykyş etmegi ýurdumyzda sportyň bu görnüşini giňden ýaýramagyna hemem bilyard oýnamagy höwesik ýaşlaryň sanynyň artmagyna ýardam berdi. Ýurdumyzda sportyň ösdürmegine hemme taraplardan berýän gollaw üçin çuňur hoşallygyň nişany hökmünde döwlet başlarymyzy federasiýanyň adyndan ýeki tek nusxada taýýarlanan bilyard taýyjygy sowgat goşurly. Duşuk hemmeleň bilelikde umumy suraty düşmegi bilen tamamlandy. Ýadagarlyk hemem federasiýanyň taryhy üçin hormatly prezidentimiz bilyardçy türgünleri bilen aýratynlykda da suraty düşdi. Döwlet başlarymyz hemmeleri bütün dünýä velosiped güni bilen ýene-de bergede gutlap, ýygnananlara jan saglyk, üstünlik we awadançylyk arzu edip bu ýerden ugrady. 4-nji iýunda Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başdy. Goşun generaly Gurban Gulberdimuhammedow döwlet howpsuzlyk geňişiniň nowatdaky mejlisini geçirdi. 10 gün tertibine harby hukuk goraýjy edaralaryň şu ýylyň 5 aýyny ýerine ýetiren işleriň jemleri hemem bu edaralaryň işini mundan beýlegem ösdürmek wajyp wezipleri girdildi. Mejlise gatnaşyjylar alınıp berlen işleri barada hitabat berdiler. Ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başdy. Diňe goran şäherçetine eýe bolan harby doktrinanyň Türkmenistany ösdürmek esasy ýöreliglerini hemme tarapdan kybap getirmek bilen harby ulgamda bir bitew döwlet siýasatyny ýöretmäge gönükdirilenini nykdy. Melelizlerimiz döwletimiziň geljekde de harby hukuk goraýjy edaralaryň maddi enjamlaryň binýadynyň üstüne täze teknik ýerişdeleri we enjamlary bilen ýetirmek, harby gullukçylygyň bir kimsiz gulluk etmegi we oňuýly ýaşamak üçin has amatly şertler döretmek üçin degişli çäreler görjekdigini bellidi. Döwlet howpsuzlyk geňişiniň mejlisine başga da bir näçe meselelere garaldy. Olar boýunça degişli çözgütler kabul edildi. Türkmenistanyň prezidenti ýurdumyzyň ýaragly işleriniň belen serkerde başdy. Goşun generaly Gurban Gulberdimuhammedow mejlisi tamamlap, döwlet howpsuzlyk geňişiniň mejlisine gatnaşyklary berk jan saglyk, berkarar oturmyzyň rowaşlygynyň, mehriban halkymyzyň awadançylygyň behidine alyp barýan jogapkärlik gulluklaryny üstünlikleri arzu etdi. 5-nji iýunda hormatly prezidentimiz Gurban Gulberdimuhammedow ministrler kabinetiniň sany we ýa-da argatdaşyk garyklyny nowatdaky mejlisine geçirdi. Mejliste milli iqtisadi
aqsadiyetimiziň puduklaryny, şoýluň 5 aýyna alınıp barilen işleň netijelerini, şeýlede bir näçe retminamylaryň taslamalaryny we döwlet durmuşynyň käbir beýleki meselelerine garaly mejlise gatnaşyşlar ýerine ýetiren işleri barada hatabat berdiler. Millilizmde bar bolan mümkinçiliklerden peýdalanyp, ýurdumyzy ösdürmeň uzun kabul edilen döwlet maksatnamalarynyň ýerine ýetirilmegini öpçün etmegi, ýerine ýetirilmeli işleň esasy ugurlarynyň hataryny kesýetledi. Millilizmden beýleşi ýaly nebitüň we gazyň çykarylýan hemem gaýtadan işlenilýän mukdary ýetgiderli artdyrmalylar. Bazar gatnaşyklaryna laýyklykda toplumyň dolandyryş we ölümçilik müdürlikleriniň guruluş düzümlerini kemilleşdirmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz o hojuluk ekinleri üçin hemiki serişler satyn almak hakyny karara gol çekip, ony elektron retminama dolanşyk ulgamy arkaly iýerdi hemem degişli tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz orok möhkemine gysga möhletde we ýetgisiz geçirmeligine öňsü çekdi. Şeýlede meýdanlarda tehnikalaryň bökdünçisi işledilmegini öpçün etmek hemem wagtyna hasaplaşyklary geçirmek zerurdur. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde aqsadiyetimiziň beýleki esasy puduklary ýaly ulug pudugynyň dünýäde koronavirus epidemiýasy hemem mejburi çeklendirmeler sebäpli kyn ýagdaý başdan geçirýänini öňsü çekdi. Ýöne koý bolmadyk şeýle şertlerde ulug kompaniýalarymyz bökdünçide işlemeň dowam edýär. Gatna ulan ygtybarly bolmagyny gazanýar diýip millilizrimiz sözüni dowam etdi. Millilizrimiz täze iş orlaryny döretmegiň, sanly ulgama geçmegiň hemem guruluşyk serişdelerini öndürmegiň üstüne ýetgiderli işlemeligini belledi. Şeýlede elektrik energetikasy boýunça içerki we halkara taslamlaryň amala aşyryşyna aýratyn üns berilmeli diýip hormatly prezidentimiz anyk tapşyryklary berdi. Hormatly prezidentimiz geljekde de halkyň sarp edýän haritlarynyň öňürüşini artdyrmak boýunça işi dowam etmek babatynda anyk tapşyryklary berdi. Millilizm telekeçilik pudugyny ösdürmek, howatlandyrmak boýunça görkezmeler berdi. Döwlet başlanymy köpçülikden habar beriş serişleriniň aýratyn teleradio ýaýlymlaryň işiniň bildirilýän talaplary laýyk derejede alınıp barilmaýanyny belledi. Millilizmimiz kagızda neşir edilýän gazet jurnallary elektron serişdeler geçirmek işini şartlandyrmagy, habar beriş serişdelerini, sanly yksadyýetyň möhüm meselelerini dowamly beýan etmegi taşyrdy. Hormatly prezidentimiz Tomusky diň jalş möhüminiň başlanmagy bilen ýurdumyzyň sagaldyş merkezlerinde çağılan diň jalş möhümini gurulmuşlukly we gyzykly geçirmek üçin ähli zerur şertler ýoly goýulmalygyny aýtdy. Soňra hormatly prezidentimiz sanly lize aragynyşyga Türkmenistanyň sport we ýaşlar siýasaty ministri Ulugy Illiýew çağıryp ministriň degişli düzümüň işine yaramaz ýolbaşlyk edýänini aýtdy. O oň işine nägilelik bildirdi. Şuňa baglanykda döwlet başlanymy Ulugy Illiýew işte goýberen düýpli kemçilikler üçin eýeleýän wezipetiniň boş ödýänligini ma'lum etdi. Sport we ýaşlar siýasaty ministriň wezipetini wagtlyň ýerine ýetirmek ministriň ornmasary Agam Muratowyň üstüne ýüklenildi. Hormatly prezidentimiz oňyn beýtaraplyk, parakatçylyk söýjülük hemem açyk gapylar ýörelglerini esaslanýan daşary siýasaty amala aşyrýan ýurdumyzyň sewet we ähli derejede netijeli gatnaşyklaryň ösdürmegine munasip goşunty goşýanyny belledi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzda durmuş ykysady taýdan munun beýlegem ösdürmek, diýarymyzyň häzirki zamanyň dünýä hojuluk gatnaşyklary ulgamyny ösdürlikli goşulmak üçin intellektual eýetçiligiň möhüm ornuny we ähmiýetini belledi. Döwlet başlamy dünýäde bolup geçýän häzirki ýagdaýlary nazara alyp, Türkmenistanyň kanunçylygyny munun beýlegem kemleşdirmek zerurdygyny belledi. Hormatly prezidentimiz Gurbanogly Berdimuhammedow Türkmenistanyň konstitusiýasyna üýtgetmeleri goşmuşlyk girmek hakyny, konstitusiýon kanunynyň taslamasynyň utornukly görünüşini taýýarlamak, şeýlede halk maslahatynyň nowatdaky mejlisine taýýarlyk görmek boýunça işler dowam etmek zerurdygyny öňsü çekdi. Hormatly prezidentimiz diňe goýan şeýdetine eýe bolan harby doktrinany durmuşa geçirmek bilen beýtarap Türkmenistanyň ýurdumyzyň parakatçylygyny we howpsuzlygyny, halkymyzyň awdan durmuşyny öpçün etmek barada alady edýäniň nykdy. Göni video aragatnaşyk arkaly geçirilen mejlisiň dowamyna hormatly prezidentimiziň belleşi ýaly geçen 5 aýda alınıp barilen işleň netijeleri dünýä yksadyýatyny emele gelen çylşarymly ýagdaýlary garamazdan garaşdy döwletimiziň şu ýylym depkilini ösmegiň dowam edýänini görkezýär. Millilizmimiz mejlise gatnaşlary ýylanıp şu ýyl üçin belenen wezipeleri öňsü çekdi. Bu wezipeleň gurrunsyz ýerine ýetirmegini gazanmalygyny belledi. Döwlet başlanynyň belleşi ýaly 10-njy iýuny Türkmenistanda ýene-de bir ajaýyp bayram, Ilymlar güni giňden bellener. Ilym we bilim beýik maksatlary ýetmekde jemgyýetimizi birleşdirýän, garaşdy döwletimiziň kuwatyny hasam artdyrýan baýlykdyr. Mejlise gatnaşlary we ilmi jemgyýetçiligiň wekillerini Ilymlar güni bilen tüýsürek dowutlap, hormatly prezidentimiz hemmelere berk jan sağlyk, awadan we bagtyar durmuş, ilmi hemem dörüjülük işlerine täze üstünlikleri we açyşlary arzu etdi. Şeýlede mejlise döwlet durmuşynyň käbir beýleki möhüm meselelerine garalyp, olary üçin degişli çözgütler kabul edildi. Hepden dowamyna möhüm wakalar hormatly prezidentimiziň eýil-ýurt bähitli döwlet ähmiýetli işleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokur depkinlerde ösýänligini eşkar etdi.
Berkarar döwletimizin bagtyarlyk döwrüne ýurdumyzda hormatly prezidentimizin tagallasy bilen telekeçilik ulgamy milli iqtisadiýetimiziň möhüm bölegine uruly. Bu ulgamyň barha işçiňleşmegi netijesinde täze iş orunlary köpelip, bäslişi ukyply önümlüň öňürilşi barha artýa. Döwlet başlarymyzyň güneşli diýarymyzda telekeçiligi ösdürmek hakyna kabul edýän eýlýurt bähitli kararlary Akyl welaýatynyň telekeçileriniň höwüsli işläp köp mukdarda ýokary hilli önümleri öňürüp türkmen halkynyň bereketli saçaklaryny boleliğini öpçün etmek barada höwüslerine badalga berýär. Yurt başlanmadan güneşli diýarymyzda telekeçiligiň binýadyny berketmek we ony mundan meýlegim ösdürmek barada diýen tagallalary Akyl welaýatyna da bu işin has netijeli ýoly goýulmagyna uly himayet berýär. Häzirki wagtda welaýatda telekeçilik işin alyp barýan kärhanalaryň kimde olarda zähmet çekýän adamlaryň sany barha artýar. Welaýatyň Akbuğday etrawynyň bereketli zaman şäherçetiniň şäherinde ýerleşýän Türkmenistanyň tenagatçylary we telekeçiler birleşmesiniň agzasy bolan Rowaç Harit nişanly telekeçi kärhana da özüniň öňürýän önümleriniň ýokary hil derejesi bilen ila taratyna uly meşgurlygy eýe bolan kärhanalaryň biridir. Dünýäniň öten azyk senagatynyň inkemil tehnologik enzamlary oturdulan bu kärhanada häzirki wagtda ilatyň köpütligi bildirýän şerbetli içkileriniň ençemi görnüşleri öňürilýär. Bu ýerde öňürilýän dürli şerbetli içkiler gysga wagtyň içinde köpütligi bildirilýän önümleri urly. Kärhanada ekologiýa taýdan arasalygy bilen tapawutlanýan içkilen yarım litrlik plastik gaplara gaplanan limon, şettali, tokoy meweler we göksa ýaly 4 görnüşi. Şeýle-de 330 ml demir gaplary goýulan limon, şettali, tokoy meweleri göksa ýaly görnüşleri öňürilýär. Bu datly şerbetli içkiler taýarlananyny olaň düdümine ýanmaz çeşmetiniň arasalanan agyz suwy, şeker, tagan merziler, renk berziler, limon kislotaty we başga da durly maddalar goşulýar. Bu içkilen öz atlary ýazylan ýörüýte taýarlanan owadan gaplara gaplanmagy bolsa, önümiň haritlik görnüşini hasa bedeýär we aljalan oňa bolan isleglerini ýokarlandyrýar. Durly meweli önümlüň hoşu ýetini berýän şerbetli sowuk içkiler ýörüýte enzamlaşdyrylan barlyk hanada hil gödäwçiliginden geçirilýär we ýurdumyň welaýatlarynyň kemem paýtagtymyz Aşgabat şäheriniň feudal okotlaryny guradylýar. İşimdigi barha ellerleyen bu husus kärhanada geljekde de ila tarapyndan has köpütligi bildirilýän önümlüň täze görnüşleriniň önümçiligini ýoly goýmak gözegine tutulýar. Ýurdumyzda Türkmenistan bir taraplyň mekanyny ýylyp yglan edilen şu ýyllarda öýleriniň çekýän halal zähmetlerini gowanyp ýurdumyzda telekeçilik ösürmek ugruna edýän ýadawsyz aladasy üçin hormatly arkadagymyza alkyş we hoşallyk sözlerini aýtýarlar. Hormatly prezidentimizin ýurdumyzyň elatyny özümizde öňürilýän ýokary hilli azyk önümleri bilen edigderli öpçün etmek barada anyk görkezmeleriniň ugralýan Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň Nurly meýdan daýhan hojulygynda da Türkmenistan betaraplyň mekany ýylyna nusxalyk işler alınıp barýar. Bu hojulygy degişli guş toplumyna durmuşa geçirilýän işlerim oňa aýdyn göwe geçýär. Balkan welaýatynyň bereket etrawynyň Nurly meýdan daýhan hojulugynyň guş toplumynyň guş ýedilýän bölümlerine jüýjeler imitlendirmek işleri awtomatlaşdyrylan usullarda ýerine ýetirilýär. Şeýle-de towuklaryň sagdan ösüp bulalmaklaryna hemem imitlik gymmatlyklaryny özüne jemlemeklerine ýörüýteleşdirilen iýimleň ähmiýeti ören uludur. Häzir bu ýerde ýörüýteleşdirilen enzamyň önümçilik kuwatyna laýyklykda towuklaryň bir wady 50 000 golaý kadaly edilýär. Olar bir güniň dowamyna 45-46 000 aralygyna ýumurtga berýärler. Bölümlerde arasaçylyk düzgünleriniň berk berza edilýändigini, otoglyň kuwatynyň arasalygyna we çygylygyna aýrtyn üns berilýändiginden bellemek gerek. Kärhanada öňürilýän önümler bolsa, sarp edijiliň ýokary itleginden peýdalanýar. Önümleri täzeligi bilen ilaty ýetirilmek babatda zerur aladalar edilýär. Elbetde akbazarlarma, dükanlarymyz hemişe bolşýaly durly görnüşli azyk önümlerinden doly. Olary ilat ýokary itlegi bilen satyn alýar. Şeýle-de döwrewap itleglere, ösen talaplara awray bilen hütte gelmek ugruna asylly zähmet çeken guş toplumynyň işgärleri öňdewarjy teltimatlardan ýerlikli peýdalanmak başarýarlar. Şu günlerde bolsa kärhananyň işgärleri önümleri ýokary hil derejesinde öňürmek bilen Türkmenistan bir taraplyň mekan ýylyny ýokary üstünlikleri üçin hasa tutonýarly zähmet çekýärler.
Hormatly prezidentimiň paratatlyk hemem oýlanşykly döwlet siýasatlarynyň netijesinde barhara başlanýan berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüni, ýurdumyzyň ähli ulgamlaryny ul özgertmeler amala aşyryp, diýarymyzyň önümçilik pudoklary ýokary zähmet görkezjilerini weslenýär. Edizi watanymyzyň şanly ösüşlerini, güneşli ülkemiziň halçy gelin gyýdlarynyň münasip paý bar. Bu aýdylanlara bolsa elewaply halçylaryň şoňlarga gazanýan zähmet görkezjileriniň misalyny da aýdyn göz ýetirmek bolýar. Türkmen Haly Döwlet Berleşiginiň Halas Çeper halyçylyk kärhanasy haly we haly önümlerini öndürmekde ýurdumyzda giňden tanalýan baýra kärhanalaryň biridir. Kärhana halyçy gelin gyýdlary ene mamalamyzyň dörejilik we zähmetiniň netijesini sünnälenip soňgy derejesine çykarylan halyçylyk senedini ösürmekde we kämilleşdirmekde tutan ýerlik bilen özleriniň münasip goşuntylaryny goşýarlar. Kärhanada 2000-den gowrak gelin gyýdlar zähmet çekip, haly önümçiligi 2 iş çalşygyny anyp berýär. Halyçylyk kärhanasynda Türkmenistan beýtaraplyň mekaýelynyň 5 aýynyň jemleri boýunça 8.135.404 manatlyk haly we haly önümler taýýarlanýar. Ýylyň başyndan bäri bu ýerde 4.592 ýene dördülmetr haly we haly önümler dokulyp, önümçiliň ösüş depgini geçen ýylyň degişli döwrü bilen deňeşdirenmizde 116 götörme barabar bolýar. Kärhanada ýöreto buýurmalar esasanam uly gowrumly goşly gölli ak we gyzyl hallar dokulýar. Şunyň ýaly buýurçylyň isleglerine görä bu ýerde dürli ululukdaky beşir gölli ýaprak, dergöze gölli ýaprak, tegelek halylar, tebigatyň keşfi şekillendirilen halylar, iki tarapam gölli halylar, şeýlede sowgatlyk haly önümler taýýarlanýar. Kärhana hunarmenleri elmedama milli buýsançymyz bolan türkmen halylarynyň köni nuskalaryny dekeltmekde we täzelerini döretmekde, haly sunugatyny kämilleşdirmekde netijeli zähmet çekýärler. Halyçy gelin gyýdar gözellik bilen göreni haýran goýan nepis haly önümleriniň önümçiligini giňden ýoly goýmaga uly mümkinçilikler açan hormatly prezidentimize hoşallyklaryny aýdýarlar. Daýynç gününe paýtagtymyzda saglyk ýoluna çykylmagy aýratyn ähmiýetli boldy. Sport bäsleşikleri bilen utgaşan bu şäher ýurdumyzda gazanylýan üstünlikleriň öz bolşly beýanyna urildi. Daýynç gününe paýtagtymyzda saglyk ýoluna çykylmagy dawaraly şäherleri bilen goşdy. Häzir köwlerde giýindi waryň jülgüleri we belentlikleri hasda gözel görünýär. Janyş palda howa tebigatyň täsiri we gözel görnüşleri göwnüň göterýär. Saglyk ýoluna çykylmagy sport bäsleşikleri bilen goşdy. Temiz howada belentlige tarap herrädim maksady okullanma weslendi. Bonam üstünlükleri gazanmaga düýpli esas bolup durýar. Ähli orlarda belent sepitleriň eýlenilmegi her bir şäherde aýdyň ýüze çykýar. Köpetdagyň ýapgydy bilen çekilen täsin saglyk ýoly aşawatlylaryň we paýtagtymyzyň mehmanlarynyň höwes bilen diň alýan ýerine, sport köpçülikleriň we meden şäherleriň geçirilýän kunjegine urildi. Saglyk ýoly sagdyn durmuş ýörülegini wagt etmekde döwlet siýasatynyň öz bolşly nyşany bolup durýar. Bu ýerde sport şäherleriň geçirilmegi geljekki ýeňişlerimizde öz bolşly taýýarlykdyr. Talepleriň türgelleriň görkezme çykyşlary olaryň sport bagatdaky ýokary taýýarlygyny äşgär edýär. Türkmen Owujylyk Institutyna göre başlanýan ýurdumda sportum mar, şanym mar ady bilen sport bäsleşikleri geçirildi. Ýarşlaryň ýygyderli geçirilmegi bu ýokary okuw mekdebiniň talepleriniň ýokary taýýarlygyny görkezýär. Şeýle ýarşlar Magtumul adynaky Türkmen Döwlet Uniwersitetine, Döwlet Mehmet Alady adynaky Türkmen Milli Dünýä Dilleri, Türkmen Döwlet Maliýe institutlaryna hem geçirildi. Hormatly ýeşler, häzir orta gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullyk tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alyk eziz ýeşler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senanamasynyň ülkär döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar, gelingen bolsa geljek hepdede ýurdumyzyň welaýetlerine hem de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanış bolalım. Yani geljek hepdeniň başynda ýurdumyzyň çäne gün watardan çyl howa akymynyň aralaşmagy netijesinde diýarymyzyň ähli welaýetlerine atkem ýagşyň ýagmagyna, şeýle de howanyň gece-gündüzki temperaturalarynyň hepdeniň başynda atkem peselip, hepdeniň ahyryna ýokarlanmagyna garaşylýar. Hastakygy ýurdumyzyň Balkan welaýetyne atkem bulutly, hepdeniň başynda ütkap duran bulutly howa bolup, atkem ýagşy ýagar, ýyllarym çakmagy mümkin. Demirad gün watardan gün nogara ornut edýän tezlik sekundda 6-10 ýerden 12-17 metr etýän şemalyň üsmüne hem de howanyň temperaturasynyň gecelerine 17-20 gradusy, 28 gradusy çen maýyl, gündüzlerine 37-40 gradus ysy, welaýetyň Kanary etraplaryna 31-36 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar.
Diyarbakır'ın Axalı welaýatyna atkem bulutly, hepdäň başyna ütkap duran bulutly hawa bol, atkem ýagyş ýagar, ýylaryň çakmagy mümkin. Demirad gunatardan günnogara orun etgän tili sekundda 5-10 11-16 metr etýän şemal oňusmyny, hemde hawanyň temperaturasyny geceleri 17-20 gradusdan 27 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 20-30 gradus mayıldan 40 gradusga çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Marw welaýatyna atkem bulutly, hepdäň başyna ütkap duran bulutly hawa bol, atkem ýagyş ýagar, ýylaryň çakmagy mümkin. Demirad gunatardan günnogara orun etgän tili sekundda 6-17 10-15 metr etýän şemal oňusmyny, hemde hawanyň temperaturasyny geceleri 18-20 gradusdan 26 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 29-34 gradus mayıldan 41 gradusga çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Diyarbakır'ın Lewap welaýatyna atkem bulutly, hepdäň başyna ütkap duran bulutly hawa bol, demirad gunatardan günnogara orun etgän tili sekundda 6-17 11-16 metr etýän şemal oňusmyny, hemde hawanyň temperaturasyny geceleri 17-20 gradusdan 26 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 28-33 gradus mayıldan 41 gradusga çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyzyň Daşagy welaýatyna atkem bulutly, hepdäň başyna ütkap duran bulutly hawa bol, demirad gunatardan günnogara orun etgän tili sekundda 5-10 10-15 metr etýän şemal oňusmyny, hemde hawanyň temperaturasyny geceleri 16-20 gradusdan 27 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 30-35 gradus mayıldan 41 gradusga çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Paýtagtyň Aşgabatda atkem bulutly, hepdäň başyna ütkap duran bulutly hawa bol, atkem ýagyş ýagar, ýylaryň çakmagy mümkin. Demirad gunatardan günnogara orun etgän tili sekundda 7-9 10-12 metr etýän şemal oňusmyny, hemde hawanyň temperaturasyny geceleri 19-20 gradusdan 25 gradusga çenli mayıl, gündüzleri 20-29 gradus mayıldan 40 gradusga çenli ısı bolmagyna garaşylýar. Mähban ýerleşler, ýurdum boýunça iýun aýynyň 8-nde magnit gadisasynyň durnukly ýagdaýda saklanmagyna garaşylýar. Hormatly ýerleşler, geljek hepdäň dowamly bolmagyna garaşylýan hawa maglumaty bilen tanış boluňuz. Ünsertiň näniňiz üçin sag bolun. Mähban adamlar, şunuň bilen watan habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşlere betlenýär. Ähli ösüşleriň özüninde bolsa halkyň bekbedi bar. Çünkü bizim yurdumuzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.